Salamat Vatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Bugün biz nerede? Bugün biz Atavatan Media Toparının Ağzıver Dörücülük işgərləri bolup Türkmenistan'ın kine konsert merkezine geçirilen kitap şölen atlı çayra qatnaşmana geldik. Çayra bizim için gıvıklı olur deyip umid edeceğiz. Gepleşimizden daşlaşma. Ve kitabın esası ornun bolbağı ulu maksat bolsa gerek. Yine şu maksat bilen hem bugün bu yerde çağaların ve onların enatalarının, yaşların ve yaşlıların kitabı olan söygüsünü görmek böyle. Hormatly tamaşaçylar, ine bugünkü çäre Bujurly kitap dükany hem gatnaşmana gelipdir. Gelin olar bilen hem söhbetleşip alalım. Salam. Salam. Men Bujurly Bilim Merkeziniň hünärmeni Agay. Ine bugün Mahabat müdürlüğüň guramaçylygyna hem bir näçe guramaçylyk bölüminiň geçirmegine kitap şugulun geçirilip dur. Diýsen gyzykly bir hem Bujurly Bilim Merkezi hem de Bujurly kitap dükany bolup şunuky kitap şuguluna gatnaşýar. Dürli dillerde kitaplar sergileýär. Çağalarymyzdan gyzyklarymyzy bildirýärler, okuýarlar. Esasy maksatymyz çağalar bilen kitabı dostlaşdyrmak. Ata-babalarymyzdan aýdyşýaly kitap adamyň dostu diýerler. Bizim asıl maksatymyz çağalar bilen kitabı dostlaşdyrmak. Hem okuyup başarnyklaryny, zekinlerini, talantlaryny ýüze çykarmak. Şeýle hem watanymyza, milletimize, geleceğimize, galberse enatasyna peýdaly ýaşlar ýetişdirmek. Esas aýdylmaz zatlaryň biri muallimlerimizdem, enatalarymyzdem esas öwüt berji kitaplar bilen gyzyklanýarlar. Bizde mine täze çap edilen kitaplaryň biri öwüt alana. Şu kitapda kän gyzyklanma bildirilýär, kän alınýar. Diýsen gyzykly. İçinde de durly maglumatlar bar, täsin maglumatlar bar. Esas aýtmaz zatlaryň biri, bizi begendirýän zatlaryň biri çağalarymyz gyzyklanýarlar, okuýarlar, bir jan edýärler. Hatta enatalarymyz bolsun, muallimlerimiz bolsun, köp taý bolsun aýdýar şu kitap şugulanda geçirmegimizde köp taý bolsun aýdýar. Size de işiňizde üstünlük arzu edýäs, köp taý bolsun aýdýas, köp taý bolun. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelingen şu ýerde Mawtumuladyň ýaşlar guramasynyň bölüm müdiri Merdana Taýp bilen söhbetleşip alalım. Salam, görüşüňiz ýaly halkara kitap günü münasibetli ýurdumyzyň ähli vilayatlaryna, şeýle paýtagtymyzda kitap şölenleri, kitap bilen baglanşykly çäreler, duşuklar geçirilmä dowam edýär. Paýtagtymyzdaky Türkmenistan Kine Konsert Merkezinde de giriş ýerine kitap sergisi, şeýle de görkezçi sahnasynda da bolsa görkezme çykyşlar, multfilm görkezmeleri, bäsleşikli oýunlar geçirilýär. Biziň Mawtumuladyň ýaşlar uramasy ýaşlarda kitap söýdirmek bilen baglanşykly alyp barýan çäreler bilen çäkildäl. Döwürleýin izgderli ýagdaýda dürli baýlamçylyklar münasibetli kitap okumak bäsleşiklerim gurnalýar. Ýaşlaryň kitap söýgüsini gazanmak maksady bilen döwrüň ähli soň gazananlary bilen hem tanyşdyryp kitaba bolan söýgüni, sowatlyga bolan söýgüni, ilma bilime bolan söýgüsini artdyrmak bilen baglanşykly köp işler alyp barylýar. Bu ýerde elbetde kitap ýarmarkasy, kitap sergisi bilen çäkildäl. Ýurtymyzda hereket edýän möhletli okuw merkezleriniň hem görkezme nokatlary bar. Ýaşlara berilýän bilim, olara görkezilýän görkezme çykyşlar şu nokatlarda görüp bilýäňiz. Kitap okumaklyk diňe bir adam beýnisiniň çat hereket etmek üçin däller. Eýsem, dinç almaklyk we rahatlygydyr. My name is Yigit, or you can say Taragatayev. I go to school number 42. Today I'm enjoying the book fair. This is so much fun here. There is robotics, there is books and cartoons and dinosaur books and math. This is so much fun in the book fair.
the best. Bye bye, guys. Hormatly tamaşaçylarymyz, geliňe bir şu kitap şu bilen gatly çärede ýeňi şabanan jigimi bilen tanışyp bolalım. Salam jigim, özüň bilen tanışdyran. Musa Kuliwa Cüneythan. Näçinji mektepde okuyan jigim? 86-njy Burfa. Birinji fakylapda okuyan. Haýsy soraga sen dogry jogap berip, bu bäsleşikde ýeňi şabanan. Mandrela. Multifilm görüp, şu multifilmden ýörüti çağan näçe kitap okanyny barady, soraga jogap berdiň, dogry dämi? Ýeňşiň bilen gutlaýar. Sağ ol. Sağ ol. Salam jigim, özüň bilen tanışdyr. Meň adym Döwlet. Näçinji mektepde okuyan? 86. 86-njy mektepde okuyan, dogry dämi? Jigim sen bugunky bäsleşikde ýeňi jwalyň şeýle dämi? Sana ýörüti awaza diň almak üçin eliňe çakylyk hat berdiler. Sen diň almany kim bilen gitmek isleýän? Ýeki özüňmi ýa-da ýanyňda kimdir birini alyp gitmek isleýänmi? Ağalarımdan bir. Gutlayan bayram bilen jigim, sen şu bäsleşikde haýsy soraga dogry jogap berip ýeňi şaban bilen? Baýguşyň reňkden. Baýguşyň nähili reňkden aýtdyň. Nähili reňkde eken baýguş? Gök. Gök reňkde. Ýeňşiň bilen ýene bir sapar gutlayan jigim. Mehriban tamaşaçylarymyz, kitaby ýüregiňizden eýgörüň. Ol diňe bir oňat dost bolman, siziň baky, ynamdar hemraňyzdyr. Gepleşiklerimiziň ilki sanyna görüşýänçek, hoş, sag bolun.